Sonra öwräkde gelipdir indi. He oren beter narahat, o beter bir ajib bir ki jüret bilen aýdypdyr. Agay ýolme der sefey divis yazamin misat ber taklid mezahebe erbe'e icma şudas. Cevap in iddiayı durugin est. Şu kadar jüret. Elim yok aňyrda. Tahkik de yok aňyrda. Dogrymy ýa egrimi, hiç zat ýok. Fakat suralla, görüp eden şuny özüň ýazan nädip däl ahim sen şi. Eger sen şuny özüň ýazan bolsaň, tahkyk ederdiň keşiň yzyny erteki gün gürrüň berer musulman dogan. Ine daýy durugy näs ka muntezerim ta amanullah ýolme senedin ijmala bema neşan däl. Hom men senet görkezmeli, inşallah men saňa senet görkezerin. We senem inşallah tala senet görkezersiň, kişi dört mezhepden çykmaklyga biziň selefe salihimizden arkadan Garny çardada Useýmin diýdiň, ýene bir zat diýdiň. Bulaň öz ehtiramy jaýynda Selefi salihden inşallah sen maňa delil getir ki bir mezhebe durmaklyk wajyp dä diýip. Men saňa ybarat okyp bereýin bir mezhebe durmaklygyň wajyplygy hakynda. Allama Jelaleddin Sýuti rahmetullahi aleý, o 700 ýyl mundan owal geçen adam o. Şo wagt aýdylypdyr ha. Sen indi gelip bara hem 700 ýyl soňra geçen ulamalaň aleýhine bara hem sen bara hem şu gün aýak aýaga galdy. Yejibu alel ami we gaýrihi mimmen lem yeblug mertebetel ijtihad iltizamu mezhebin muayyenin min mezahibil mujtehidin. Wajyp bir amiýa we başgaky umum musulmany ki bir derje ijtihada ýetmäpdir, bir mezhebe durmaklyk şol adama näme diýipdir? Wajyp diýipdir. Inälekem iddiaýy durugy nä? Selefi salihden şuň hakynda nägadar rowaýatlar bar musulman dogan. Ondan sonra Kur'an, Kitabullah, Sünnet Resulullah, icma, kıyas. Kıyasa da hus Hudaýyň bendeleri mümkin musulman. Musulman dogan. Kıyas bir öz asli suri şer wagty ki Kur'an hadisden delil bolmasa, o berde bir mebna bilen bir mesele var hem bir bir misal bir zatdan delil getirýärler. Şu kıyasy da müteessifane şula inkar edildi. We bir mezhepden taglid etmekliň hakynda musulman dogan. Bir mezhebe görä bolmaklyň hakynda biziň ulamalarymyz şu hakynda kitap ýazypdyrlar. We şu kitapda nagadar delail aýdypdyrlar. Näme diýipdirler? Bir mezhebe görä bolmaly we bir mezhepden marahym çykmaly diýipdirler. Hem şany köde awala näsany ibarat okyp berdim. Ýene-de şu bir näsany okyp birinji tada. Allama Abdulla Ali Leknewi rahmetullahi aleyh Şerh-i Musellemut Subutynda getirýär, Ber awam peýrowiýe jerfendişan wajib est. Anani ke beraýe her mesele ebwab-y mustagalli tedwin nemudan we mesaile her bab ra mustagallu ez yekdiger tenqih nemudani gawadyp ştada şu bir mezhebe durmaklygy we dört mezhepden çykmaslygy näme etýär? Gawadyp açyklap aýdypdyr. Ibn Nujeým rahmetullahi aleyh muteweffaýe nuhsede heftat ýagny Garny dehumynda geçen adam, 400, 500 münde bolan adamsy näme diýýär? Ol aýtdy, "Ve men halifel eimmetel erba' fe huve muhalifun lil ecma'." Her kimiň kişi dört mezhepden başga bir zady gelip-de öňe sürjek bolsa, şi ecma ummata küllen bir ters zat diýýär. Bular şu hun serýärmi? Şu öňe sürýän zatmy? Hawa, öňe sürýän zady. Tarawa 20 rekat diýlende, bulaň damaryna degip, gaty bolyt edip, Hanefi mezhepleň kitabynda bar diýip, şony 8 rekat etjek bolup näme başlaryna gaýgyryp kesýärler. Ine lakin Ibn Humam rahmetullahi aleyh diýipdir. O da aýdypdyr, Azan jaýy ki, terjimeni okyp bereýin. Azan jaýy ki mezahibi erbe'e kamilen ba nezm we tertib mudevven şuden ve mesailiş hem murdi taglid karar girifti ve diger mezahibi ba in hususiyet yaft nemişevet. Zira peyrevan anha mungarez gerdiden berin esas berxi az müteahhirin taglid gayri eimme erbe'e ra men nemuden ve taglid da der mezahibi erbe'e munhasır kerden ve in didgani sehiyet. Dogry şu diýipdir. Şu bir mezhep, dört mezhepden çykmaklyga hiç kimiň ejazy ýok diýýär. Molla Jiben diýerler. Bu da aýdypdyr, Kad wakal ijma'u ala innel ittiba' innema yejuzu lil erba' we keza la yejuzu ittiba' limen hadese mujtahiden muhalifen lehum. Şu dört mezhebe nä görä? Şu dört mezhepden çykmaly, şu dört mezhebe görä bolmaly diýipdir musulman dogan. Ondan soňra Kazy Senallah Panipetdi bir tefsir mezheride Sefeýi hezaro diwisto bisti penjinde getirýär. Terjimeni okyp bereýin. Ba'd az garny sewwum çarymy hijri ehli sünnet wal jemaat der mesaili furu'i be çar mezheb taksim şudan we mezhebe penjimi der mesaili furu'i bagi neman. Pes guya icma gerdid ki her qowli ki muhalifin çar mezheb başe batel est we ferman-ı ilahi est kesi ki rahe cüz rahe mu'minan der piş gire. Ta ki ayet-i Kur'an okuýar. We men yettebi gayre sebilil mu'minin. Icma ümmetinden sabit bolýar diýýär. Nuwellihi ma tewella. Allah. aýdypdyr, Kesi ki rahi juz rahi mu'minan der piş giret, nuwallihi ma tawalla, ura be haman jihati ki be dowzah muntehi mi şebed ve dusteş daşte est rehnemun gerdanit. Allah şonça cehenneme garşy arkyçak diýipdir. Molana Tada İbrahim Seraksi Maliki, Maliki rahmetullah, Maliki mezhebin malaky başlyklary aýtýar. O da diýipdir, ine El-Futuhatul Wehbiýesini getirýär, Sefil Sezine ve Dunasynda, Ba'dil asl sahabe Haman gune ki İbn Salah niz fermuden, Elawe ez Aimme Erbe'e, Malik, Ebu Hanife, Şafii, Ahmed, rahimehumullah, teglid ez kesi diger caiz nist. Zira kavaid Aimme Erbe'e maruf ve ahkamışan sabeten ve peyrevani in mezahib be mezhebe hud hidmet nemude ve mesail ve ahkam ra müstegellim be çeşdiye tahrir daravuden. Ol Maliki mezhebin fetvahri. Yani ki İbn Hacer Mekki rahmetullahi aleyh. Biz Şafii mezhebin ulu kollarynyň biri. Fethul Mubin fi şerhil erbe'in aýtýar, Emma fi zamanina fekale aimmetuna la yejuzu taklidu gayril aimmetil erbe'a Şafii we Malik we Ebi Hanife we Ahmed rizanullah aleyhim ecmaîn diýipdir. Emma aimme we meşaýyh zamanyma goftan, Elafe ez teglidi aimme erbe'e, Şafii, Maliki we Ebu Hanife we Ahmed rizvanullah aleyhim ecmaîn teglidi digeri bilkul caiz nist diýipdir. Ondan sonra Celaleddin Muhilli bu da Cemul Cemaunna aýtýar, Yecibu alel ami we gayruhu mimmen lem yeblug mertebedel ijtihad. Ha, tercümeni edip beräýin. Ber ami we gayri ami ki bederece ijtihad neresiden vacib est ki teglidi yeki ez mezah mujtehidin ra ber hud iltizam nemaýet. Bir mezhebe durmaly, bir mezhebe diýer. Dört mezhebin içinden çykmaly, dört mezhepden bir mezhebe durmaly diýipdir. Şarehi Muslim Şeyh Muhyiddin Nebewi, Allama Nebewi rahmetullahi aleyh tagryban taja ki ýady bolşy Garny heftimiň adamsy 700 ýyl mundan owal ýazylan kefew, meň kefimde. O näme diýipdir? Emmel ijtihadul mutlak fekalu ihteteme bil aimmel erba hatta awjabu taglida wahidin min haula alel umme we nakale imamul harameyn el icma'u aleyh. Ulema mi fermaýan diýýär. Ijtihady mutlak der aimme erbe hulasa gerdidez. Hatta taglidi yeki ez in çar imam ra ber ummet wajib nemuden. Wajib li gayrihi her kim şu dört mezhepden hiç kim çykma haky yok. Bayet bir mezhebi şuň içinden ihtiyar etmeli, bir mezhebe görä bolmaly. Ve Imamul Harameyn ber taglid aimme erbe icma ra nagl nemuden diye. Toramtada Şeyh Abdülvahhab Şarani rahmetullahi aleyh öz kitabında Mizan-ı Şeriatul Kubra'da Bu da aýtýar, Hengami ki şahsi ez serwerem Ali Havvas rahimullah derbarê teqlîdê mezhebi muayyen mî-pursîden ki aya vacib est ya xêr, îşan pasix fermûd mî-daden ki ber to teqlîd ez mezhebi muayyen vacib est, bir mezhepden ve ta zemanî ki der kemali velayet ve nezeri keşfi şuhud bi derecê îctihad nail neyamedî ta an hengam ez tayerê teqlîdê îmam muayyen qedem bîrûn neguzaret Ki mebada gumrah şevi ve taamül merdumi imruzi niz ber in est. Yani ummet baraky musulman dogan gelipdir şoňa icma edipdirler. Tora Şeyh Ahmed Tantawi näme diýýär? Bu bir ajib edip aýtdyr. Ey mu'minan diýipdir. Fe aleykum ya ma'şerel mu'minin. Ey imanly adamlar, gaýym duruň bi ittibal firqatin najiye el musamma bi ehli sünne vel cema'a fe inne nusretallahi fi mevafakatihim ve hullanihi ve sakati ve makti fi muhalefetihim ve hadi tayfetun najiye Kad ijtema'atil yevm fil medahibil erba'a Şu dört mezhep hak humul hanefiyyun vel malikiyyun vel şafiiyyun vel vel hanbeliyyun ve men kana haricen min hadihil medahibil erba'a Her kim ki şu dört mezhepten çyksa şu zamanda ha fi hada zaman fehuve min eh, min ehlil bid'ati ven nar Ol ehli bid'attan o kullen nauz billah Hudaý saklasyn cehennemi diýip okaýypdyr musulman dogan. O şoňa meňzeş başga ki kän agballar ki men öz jaýynda owal ondan mundan okyp berdim. Bunda şylar bir mezhebe durmaklygyň hakynda şudan küllen inkar bar. Halynka şi ehli cemaatda öz jaýynda gabyly kabul zat.